Dünya peýdaly, adamlary adamzady peýdaly bir iş etýän ýaly dünýämi özü? Dünýän biz dünýäde çözülmedik bir problemany tapdyk. Wagtyň geçmegi bilen suwugyçylyk gelýär. İsleseňem, islemeseňem. Kompýuter sektorunda işleýänler uje işini ýitirip başlady. Adamzady halas etmek tapda gelecekde ol bir näçe adamlaryň ölümine sebäp bolup bilýär. Ölme derejesine gelmedik. Ýöle sag bol. Sen diýen zatlaň bizi tolguýlanlardy. O da eder, hasam muňa ýapyşar. 19 ýyl okuwdan soň Amerika ýerde Intel kompaniýada näçe pul gazanýp bolýar? Hani immigrantlar olup, türkmenler olup ýalta milletde. Ýalta däl, edesimiz gelýän zady etýär. Başladı. Bolum. Başladı. Welcome back to number 1 podcast in the world. Şu atlıqsa dünyada olmasa da Türkmenistan'da. Bugün bizde bet mihman we mihman bilen birlikde öňkü gepleşiklerden gören olanjyňydan bar. Batyr, Nowruz. Tanıştım. Ya. Hoş geldiniz adamlar. Bugün biz nämede? Intel kompaniýanyň ofisinde şu Intel'de podcast çekýäs we ýaşaly bilen tanıştyras az nesip bolsa. Ana bir hili enerjisini başlamada bu gezek bir hili. Siz ýa-da tonjaga kelýär iki. Ha sen geçen gezek podcastlarda bir hili Batyr ýewrey gelsin biz atdy oturup bu gezekde birde näme. Salam adamlar, men Batyr ýewrey. Bugün nesibedenden Muhammet agany interview etmäne geldik. Muhammet aga kim asıl? Ağam sen näme iş etdik? Ay salam aleykum. Hoş geldiniz. Men özüm Muhammet. Amerikada 2002'de geldim. 16 yaşında. Ondan sonra berdi lisans, master, doktorantura. Umuman okuwlar bir 2020'de doktorantura ile utordy. 2010 üniversite master berdi. Ýat koýdy, ýatdan çykmady ýaly. 20 ýyl okudyňyz ama onu. Näçe öyle? 2022 bilen 2021 da 19 ýyl. 19. Ha, taýda dil we odat tüelimi oku. Kitap galmady okumadym. Ödüňiz nerden? Özüm Aşgabatdan Başkentde okudum. Başkent diýip öň bilinýärdi. Bu at ütküde ady. 2001'de oturdum. 2002'de de göni bir ýyl soňra bäri gaýtdym Amerika. Los Angeles'ta bachelor'syňyz nerede okudyňyz? Şo taýda okudyň? Los Angeles'ta bakalavry, masteri, doktorantura hemme Los Angeles'ta. Haýsy üniversitet? Bakalavr ile master o California State University Northridge diýip bir üniversitet ikinem şo taýda boldy. Ondan soň doktorantura University of Southern California. Näme gurdan aldyňyz ýöne ikisini? Hemmesi men himiýa gurundan. Fizika himiýa ha o. Bir yerden söýgeltir bilmedim. Dowam etdi şol. Ödüňiz okuwçan adam olimpiadalarda gatnaşýar? Yo, men hiç olimpiadalyk geçmişim yok. Computer Expo diýip bilinýärdi, ICPO. Şo birinji geçirilerine Türkmenistanda geçirildi. Şoňa gatnaşdym. Ondan soň boldy. Ondan soň başga olardyň geçmiş yok. Bolýa men siz näme tutmak üçin gravity nämesini aýdyň maňa? Näçe? Pul. O da adylmy? Konstantlymy? 9.8. Boldy, bildi. Fizika okapdyr. Ýöne 9 oka 81 bolmaly. 81 bolmaly. Gördüňiz? 19 ýyl okasaňyz peýdasy bolmady. O Marsda diýip goýar ýöle. Oma gitme bazır. Ala fel tutulgy. Bolýa. Ananda dowam edelim diýip ama. Bas. Biziň bir näçe soralarymyz var. Hem iş barada hem oňdaşyndan etýän zatlaryňyz barada. Biziň eşitişmede göre oňdaşyndan, işiňdaşyndan Intel'de goýerdi işleýäňiz, oňdaşyndan hem yani dünya peýdaly bolup biläjek, adamlara peýdaly bolup biläjek işler etýäňiz, şo zatlar barada aýdyp berseňiz. Ha, o 2022'de bäri geldim, berdi işläki 3-nji ýylymda. Intel işi gowy, o da diýdi, ýöne seyretdim, muňdaşyndan bir da edip boljak. Wagtymyz var, adymyz var. Ondan soň Intel'den öň men bir startup diýen bir kiçik kompaniýada işledim. Bilýäňiz, Amerikada bu taý startuplar odady, merkezi, ha. Ondan menim şoňa startuplaryň birine işledim. Intel'den bir 3 ýyl. 2021, biram 2023'de Department of Energy'den 2 de grant aldım. Grant näme? Grant bu Amerika döwletine gerekli zatlaryny çap edýär internetde.
devletin çözülmedik o problemler var. Şonu çap edýär. Sen onu bir çözüm önerýän we olar eger sen çözümüňi halasalar sana pul berýärler şonu amal alşanmak üçin. Bizinki iki tane problemi vardı. 1950-60'larda Rusya ile Amerika arasında soğuk savaş olupdu. Bilirsiniz. O nuclear arms race olupdu. Rusya nuclear atomda Amerika atomlu bomba. Şu eksperimentlerin dowamında näme bolýar? Bu atomlu bombaları ýarýarlar we o atomlu bombalary döreçek bolanlaryna suwulanmaly. Bu odatlar suwulat etmek üçin, sowutmak üçin. O ulanan suwum näme bolýar? Radioaktiv bolýar. Ondan soň odatda göýberip bilmeýän rikalar, gündelik. Indi Amerikan döwleti näme edipdir? Ýeriň aşagyna bir 60-70 tanak ullukan milyon galonluk, milyon litrlik guýu galypdyr ha. Onu 1950'lerde şolun içine su doldurupdyr. Ondan o guýulary o da dedim guran kampanya dipdir. Biz guýumuzy 50 ýyllyk sertifika edip bilýär. 50 ýyldan soň o wara garantiýa 50 ýyldan soň bu näme bolar biziň boýnumyzda dälipdir. Edil diýişleri ýalym. Ana 2020 1950-2020 uje 70 ýyl bolýar. Bu guýularyň garalary döwülip başlapdyr. We o taýdaky radioaktiv suwlar o da syp başlaýar. Aşagdaky suw. Aşagdaky emeli şu näme tebii suw bilen garşma riski bar. Indi Department of Energy näme diýär? Biz bu duran suwlary biz doňdurjak diýär. Bu himiki usullary bar. Bir suwy himiki usul bilen 2003 ming yıl duraryaly adet bolýar. Aýna edip bolýar, aýna. Bular şon aýna etjek bolýarlar. Ýöne bir prosesiň gowy işlemek üçin o suwun içinde näme himikatlar bardygyny bilmeli sen öňünden. Onu bilmän ýöne etjeklerini edibersen etýänlardyň 10 ýaşylydyr. 20 ýylydyr. Ol näme ütkä ýarar hemika içindäki elementler, meselem diýil suw обычно bar bolan suwy, meselem suwukluk halyndan gaty halyna geçejek bolsan şol zady bära ulanp bolmaýar çünki radioaktivni bolan üçin. Onuň üçin diňe suw dälini, onuň üçin ütköş himikatlar bar, radioaktiv himikatlar bar. O radioaktiv himikatlarda ulanan başga himikatlar bar, bir sürü himikat bar onuň üçin. Diňe suw däl. Şoň üçin ýöneköý bolan suw etýän zadyň muňa o edip bolmaýar. Indi problema näme? Amerikan döwleti aňryk bir inženeri berip, başa taýdan bir litr suw alyp gaýt, biz test edeli diýip bilmeýärler. Çünki o saglyk problemi, o odatly suw, radioaktiv. Ýöne izolasiýa edip oňa ýürütip nämet bolanoklarmy onu? Gepin tümegi şol nädip alaňda da getirip laboratoriýaga getirip laboratoriýada seredip bilmeýär. Ya onu diňe şonu seretmek üçin ullukan bir laboratoriýa gurmaly. Hiç adam, hiç adam bolmady ýaly. Ya da kiçicik kampanyalara diýmeli, ene şu ýaly problem ama siz näle çözersiňiz diýip. Bize de şu ýaly o adetli mümkinçilik geldi. Biz buna şu ýaly bir çözüm diýdik. Biz sizin odadyňyzy, guýuňyzy içine ölçejek diýdik. Siz o taýdan hiç zat almaňyz gerek geldik. Biz başga ýere gitmek gerek. Biz bir sensor olat etjek, şoň içine sokjak diýdik. Sokup şu taýda näme bar, näçe mikdarda bar, näçe temperatur hemmelerde ölçäp bererdik. Şoň ýaly pikir bilen gittik. O döwlet hem halady bir $200,000 bize bir sermaye berdi etmek üçin. Onu şoň sene işledim 2020'de. 2023'te şu proýekti täzeden şoň pul berdiler. 2023'te ýene de 200 berdiler. Bu köplenç birinji 200'ün soňundan eger döwleti görkedebilseň edenlardyňyzy uje manufacture edilmeginde taýin inandyryp bilseňiz, ondan soň $1,6 milyon berýärler. Onu uje produkt halynda geçirmek üçin. Ýöne biz şu birinji 200.000 soňuna şonu döwleti inandyryp bilmedik. Bizim produktumuz bardy, ýöne döwlet diýdi, siz meni mass manufacture edilen dok. Siz mesela bize 1,000 tane gerek diýsek, siz şonu
3 yıllamy, 4 yıllamy, 1 yıllamy edibileceğini biz ananları bilmediňiz diýdi ha. Onun için biz size dowam edibilem dok diýdik. Beribilem dok diýdi. Bolýa bize bermediler. Ýöne başga beren kampaniýalaryň bunu çözübilmendir. Önem bolanok 2023'te bu problemany täzeden açdylar. Diýdiler bizim şu problemamız var. Şunu çözübilecek kampanyalar. Bizim önkü proýektimizle ýene baş odat etdik we bu gezekdiýdik. Biz has mass manufacturer taýin bolar diýip etjek adymyzy ýazdyk. Ikinji gezek berdiler. Ondan ikinji gezek berdiler. Şu an şu iş dowam edýär. O ikinji gezek berileriň ikinji fazasynda ýogallyk ýöne ýene de işler yapılmadı. Yine de biz bilen işler otur devlet şu an. Bu problema kıyın problema. Mesela biz o problemi çözecek olamız. Başka da kampanyalar var. Demek hiçbir kampanya bunu gürruňdeşligiň tek çözebilmändir. İntiham açıktır. Teşekkürler. İnam siz ýerde işlep, ondaşından şonyalarda da wagt tapýaňyz. Sizi bu zatlaryň, hani bu işiň daşynda öz işiňizi etmegi motivasiýa etýän zat näme? Yani näde munça wagt tapýaňyz bu zatlary? Eger bir zat seni motivasiýa etmese, içinden bir zat seni motivasiýa edip olmasa, o edilmeýär bu işler diýişiň ýaly. Käbir adamlara pul motivasiýa edýär, käbir adamlara şu edýän işiň özü motivasiýa edýär. Menkide biraz ikisinden ba. Amerika'da okuduk. Doğrudan bäriniň diplomasyny aldyk, bäriniň sistemasyny öwrendik. Biraz şunu öňe itip bärdi öz kampaniýamyzy açmaly, öz işimizi ýerine goýmaly, özümiz adam işletmeli. Pikirinde. Sebebi biz hani immigrantlar olup, Türkmenler olup ýalta milletde. Berde gelen Türkmen olanları görýär ölüme. O taýda bu taýda işleýärler, okuwuny okujak bolup özleri pul gazanýarlar dördüm. Yani millet olup biz ýalta däl, edesimiz gelýän zady etýär. Amerikan döwleti mümkinçilik berýär, dördüm. İkisi bir ara gelenine bu taýda sen diňe biraz pikirlenip wagt tapyp onu etmegiň galýar. Gepiň tüm motivasiýa biraz öňümi görüşümden biraz döwletiň kömeginden, biraz berde şu işlerde kömek edibilecek oğlanları tanayanım, şu üçtü bile oda edýär, bizi dowam etdirýär. Şol iş var bu inteliň daşynak etýän işiňizde dünýä peýdaly, adamlary peýda, adamzady peýdaly bir iş etýän ýaly duýýanymy özüňiz? Duýýan. Sebebi duymak bilen odat däl, biz dünýäde çözülmedik bir problemany tapdyk. O çözülmedik problema da şu. Inni wagtyň geçmegi bilen suwgyçylyk gelýär. İsleseňem, islemeseňem. Dünýäde o problema bar. O problemany bir sürü kampaniýa düýdütköçük çözýär. Biz o problemany çözmek däl, şu problemany çözüminde kömekleşmek isleýär. Näil kömekleşmek isleýär? Yaman hapa suwlarda, meselem kuhnyadan gidýän suwlar, tualetden gidýän suwlary, olary test edip şoň içinde näme himikatlar bardygyny öwrenmäni amaçlaýar. Özümize odat edýär. Gepiň tümegi yaman kirli, içi aňarty görülmeýän suwlary test etjek bolýar. Ýöne onu gaýtadan ýeşäne zawodlar bar, iş edip durýarlar, o suwlar şoň üçin ýürüp aňardan aktyrýarlar, dogry-da? Doğru. Hatta o zawodlaryň 3 tanesini odat etdik, ziyaret ettik, gittik, gürleştik. O zawodlar bize näme diýär? Biz diýär, gelýän suwy test edibilmediğimiz için markette, yani onu edibilecek sensorlar bolmadığı için biz onu test edibilemdik diýär. Näme diýär? Gelýän suwy içinde näme bar, näme ýok bilemdik. Ýöne odat arassalaýan mekanizma salýar. Şu arassalaýan şu mekanizmada durýar diýär suw. Ha. Biz diýdik, gelýän suwun içindäki hapalyklar bilseňiz biz size näme kömek edip berýärdik. Olar diýär, eger gelýän suwun içinde näme bardygyny öňünden bilsedik diýär, bärdäki arassalama mekanizmasyny belki 2-3 odady stepini aýyrardyk diýär. Gelýän suwun hapalygyna görä. Meselem 10 tane stepin ulanýan bolsak, gelýän suw arassarak bolsa, şoň 2 tane stepini aýyrar, 8 stepinden arassalardyk diýär. Dördüm. Biz diýdik, o size näil kömek eder? O bize pul tygşytlamany kömek eder. Bu arassalamak çalp bolmagyny kömek eder diýdik.
şu bir açık bir problemi bolup duruşat. Şu açıklığı biz yapacak bolýar. Belli derecede ondan şeyle diýsek bolan, belli derecede hiç bir hemme gelýän suwum hiç bir şekilde dolu arassalaryny yok. Sebäbi içinde näme adyny bilemdik diýip bilýärsiň. Hapa gelýän suwlar arasalaryň yerleriň adyna wastewater treatment plant diýilýär. Wastewater treatment plant. Bu hemme ýurtlarda var. Amerikada da var, Türkmenistanda da var. O wastewater treatment plantlar oratlarına göre, gurulun şertlerine göre ütköşük hapalykda su alýarlar. Meselem kuhnyadan, tuvaletten gelýän suwlar diňe adamyň çykýan atyklarynyň hapalyk bolan üçin olar belli bir oratlarda işlenilýär. O taýda himiçki hapalyk az bolýar. Bu wastewaterlar diňe şolary seredýär. Başka wastewaterlar var. Zavodlaryň ýanlaryna gurulýar. Meselem Amerikada bilýänsiňiz, zavodlary ýaşaýyş zatlaryň arasyny ortasyna guranoklar. Ütköşük zavod gurulýan şäherler var. Meselem Los Angeles'ta Industry City diýip bir city bardy. City'ň öňünde Industry City, o taýda zavodlar var. Indi şu zavodlaryň ýanyna wastewater treatment plantlar var. Şu zavodlardan gelýän hapalary arasalamaly. Indi o zavodlar, treatment plantlar şu taýda gelýän zavodlardan gelýän hapalary öňünden ölçüp bilmediği üçin olary iň hapa suw ýaly odadet pikirlenýärler we o arasalamağa da hem çok pul hem wagt aýrýarlar şoňda. Hem köp pul gidýär, hem köp wagt gidýär. Eger gelýän suwuň öňünden näçe hapa, içinde näme himikatlaryny bilýän bolsalardy, olar arasalam prosesi şoňa görä odadet bilerlerdi. Onda siz meselem näme ýaly bolýar da, siziň şu wagtga etýän işiňiz iki brokkolen iki goş awlanýaly bolup durdy. Mesela siz şu sensor, ýene de şu näme bar ýa da, ýa-ni alan grant alanyňyzam şu sensor suw bilen suw ölçejek bolup tursaňyz, barda geçek bolan kömegim şoňa bar ýa. Ýani siz şonu edinizde ýam ýani bir açyş etme eden ýazat bolaňyz ýokmy? Çünki ortada ýok da şu guralan tek. Ortada ýok o gural, hatda Rio Tinto diýip bir kampaniýa işden bolsaňyz, Rio Tinto dünýä ýüzünde ütköşük almaz ýeriň aşagynyň oda dedilýän daşlary galyp çykarýan uly dünýä ýerinde kampaniýa. Şolaram geldi. Olar nerden eşden bolsa eşitipdirler ha. Diýdiler, size mi geldilermi? Bize geldiler ha o. Bize gelenlerine pul verecek deyip gelmediler. Diýdiler, siz şu ýaly üstüne işläpsiňiz. Bizim şu ýaly problemamız var. Bu problemi baçyndanam. Çünkü o kampaniyalar nädwalya ýeriň aşagynaky daşlary birinji yaman uly basınçda suw odat etýärler ýeriň aşagyna, himikatly suw bolum ýöneköy suwda. O mara odady daşlar eredýär, ýaýradýar. Onu o suwlary olaryň pikirlenmeli, näme etmeli, ellerinden hapa suwlary odat etdi. Olar näde odat et arasalamaly. Bizim çözecek olan problemimiz. Gepin tümü olar geldi diýdi, siz bize proýektiňizi sunuň diýdi, odat edin, bize ýazyň diýdi. Edibiljek zadyňyzy bile işläli, size pul aýralydy. Şoňal bir mümkinçiligem boldy. Biz olar bilen işleşmedik. Ütköşük sebäpleri bar. Olar sebäbi biziň edýän zadymyzyň IP'sinin belli bir örüğünü olurdu da galiyadi. Olan şeyle bir şertleri vardı. Biz onu islemedik. Problemi bada. Intellectual näme? Geçen IP intellectual property bolýar. Olan ýa-ni eýetçiligini aljak bolýar da, hususiýetçiligini maňa da berdi ýa-ni. Ha o. Onda bu diýmek şeýle bolýar da, siziň eden açyşyňyz aslında siz bir zat bilen etdiňiz şo radioaktiw suwlary bilmek üçin dogry içindäki düzümini. Emma bu açyş bir näçe industriýalarda ulanyp bolýar. Ulanyp bolýany soň özümüz odat etdik. Bize döwlet ýardyma düşýän, bize diýdi, siz birinji 200 000 beren soň diýdi, siz muny manufacture etmäni taýinlal. Business sektory biraz bilen yok diýdi. Biz ondan soň biraz business sektory öwrenmeli bolduk. Biraz kimde bunyan problema başga ba. Çünkü döwlet näme diýär? Biz sana pul berers, ýöne biz sen diňe odat müşteriň bolasymyz gelen ok diýär. Biz sana pul beresimiz gelýär, ýöne beren pulumuzy sen ulanyp ulu kampaniýalar edip ulu işler etmeňi isleýär. Olara gerek. Olar çözülse olur şu mesele. Olar öz meselesini çözse bolýar, ýöne
beren pulunu olar näme isleýär? Has işin ulu olup, has Amerikan ekonomiýasyny bu da getirmegini isleýär. Netijede diňe ýeközi müşteri bolasy gelen başga kompaniýalar bilen işlet. Investment edip yatırım edende ol ýa biznes hökmünde ulul kederinizde son başga ýan almazlar gelende siz ona hökümet hökmünde satyp bilýäňiz bolum eýçiligide de çünki investisiýa etdi. Her kim peýda bolýar. Döwlet üçin tax oda peýda bolýar. Iň bolmaýanyny döwlet Amerikan döwletini, Amerikan raýatlaryny iş oda edýär, iş döretýän, iş berdi bir tehnologiýa oda edýär, Amerikanyň başga ýurtlara satyp bilýär. Hemme zatdan win-win-win. Bar müşteri tap diýdi onda size pul berdi. Ondan ikinji gelek bermeden öň size dedi ki bar başga müşteriler gör. Şolardan alyp bilseň ondan gelay dedi. On diýmedi, diýdi men sana pul berem soň, men problemam çözem soň başga haýsy kompaniýalarda şu problemalar bardygyny bilip gelýidi maňa. Biziň problemamyzy çözem soň, şun kynam çözjek, diýip maňa aýt dedi. Edil şu an çözmegiň gerek gelýidi. Ýöne başga haýsy kompaniýalarda şu problema bardygyny billidi. Şoň üçin gezip başladyňyz. O şoň üçin gürleşip başladyk. Bunun netijesinde 3 gezek orada ettik, wastewater treatment plant'a ettik. Mesela Dünýäniň altysyna yeni bir şu Oregonda bir orada ziyaret edip oturuyoruz. Bu wastewater treatment plant'ları. Ondan soň Aşgabatdaky orada su arassalamak orada gürleşdik. O taýdakylarla gürleşdik. Rio Tinto diýen bir kompaniýa bilen gürleşdik. Kompaniýada näçe adam var? Edil bu iş go ýörap durka 4 adamdyk. Edil şu an ýekördüm. Aylanıp ben de şoňa gelýär. Edil şu an ýekördüm soruyor. Şundan hem ýekördüňizmi? Yani ýekördüm şöyle. Aylyk tölenýän diňe ýekördüm. Aylyk tölenmeýän ýöne şu 4 adam dur. Volontörde her kim edilecek iş ne diye? Wadalar näme olara mesela soňunda mesela şu kompaniýanyň 25%-nyny berjek zat ýaly bir zatmy. Partnership, co-founder, pikir hemme zat menden. O pikir menden. Ol adamlarla näil iş adat edýär. Olaram muny bilýär. IP pikir kimin bolsa şoňa hormat adat bar. Ony her kim öz niýede durmalygyny bilýär. Biziň işleýişimiz şeýlerak. Olar maňa kömek edýärler. Men olara kömek edýän. Olaryň öz IP'leri bar. Olaryň ýeköz çözebilmejegi, ýöne men çözebiljegi, men bilýän taraplanma. Onun arkadaşlar. Bu 4 oğlanın ikisi Amerikalı, biri Türk, berdi Inter'le bilişleýär. 4-nji men, 4 adam. Onda birazcık yine de näme gyzyklandyraly, o biraz size näme soraw berers birazcık. Kysga sorawlar kän pikirlenmek gerek gel, diňe bilen saýlamaly. Näme gelse? Blitz sorawlar. Pul gazanmakmy, atış etmekmi? İkisinden. Bilen saýlamaly bolsa? Atış etmek. Böyle. Mercedes mi BMW? BMW. Sizde haýsy var? Tuğanda. Böyle BMW, haýsyny alardınız diýäňiz? BMW diýende. Yok, haýsyny? Modeli bam keläňizde. Edil haýsylaryny bilem, o kiçilerinden. SUV'ler halam. Maşinozy ýörese böyle BMW logosu bilen ha? SUV halam, o kiçiler. Böyle. Ronaldo mu Messi mi? İkisem der. İkisi de bağlam var. Haydi. Oğlum adamın görürüz için Ronaldo hormat koymayan mı? Hormat koymayan. Näçe içdi alam? Men ikisem yaman bir egoist görýär mele. Kim haýsy boljaň goýarýan mesela? De Bruyne'ni goýarýan biraz. Humble, çyndan hem pesbän. Onun biraz Muhammet Salah'ny goýarýan. Şonýalrak. O ikisini gatnaşdyrdy. Bolýar ýani ýa meni. Hazır täze onda Ronaldo Messi diýeli, Haaland mı da Mbappe? İkisem oýnanyk. Ýöne Mbappe diýmesek, o haf ýaşyrak odatdy. Onda ana gowy soraşyny goýarýan. Oppenheimer mı? Alan Turing mi? Okey. Men wara Oppenheimer'a gowy etdi, ýöne gowy daratlar goýup gitdi. Turing'im etdi
Gowdatlar etdi. Turing diýmesek, Alan Turing o da etdi. Dünya kompüter bilimini ortaga machine learning hem de şoň esasında geldi. Şol başlatdy da world in asıl edenlerde world war birdami ikidemi World War 2'de enigma nemesine karşı çözýär. Onda Oppenheimer erwet soň yani aslında başanda gowdatlaryň ýeti bilen gow bolup ýöne erwede öwürlerini çüşon saýlaňyzoklar da. Ol öwürli ýöne belli bir ýerde durwan milliard ýöne durmady. Oň üçin Gaty odatlar halam. Gaty plasma niyet gowy pikir erwet. Niyet pikir gowy niyedem gowy ýöne netije Gaty odatlar. Ýetdi. Böyle galaktikada atışlar mı ya da okeandaki? Dışarı çıkmak mı ya da içine girmek mi? İçine girmek. Ne için ha? Bilen bağlanışıklı da tabii yani dostum. Yani sebebi dünyada bir sürü bilmeyen zatlarımız var. Kosmos näme çekdi? Ya kosmos näme çöwe diýerler, biraz ütköşükde Amerikalılar es-harplar gelýär var ha. Bilýärmi? Şol üçin ola diýerler bilýär. Has soňaly ola mena soňalym kadýan. Has pul berjek adamlar soňal pikirler halaýarlar. Şoň üçin berýärler, şoň ola diýerler. Ýöne okeanyň aşağı siz üçin has gurukly. Ha, o. Düşünükle. Başda adamız biler soň şkoling diýän. Ediler. Ha, onda sayık değilim Abdudayım mı? Olur kim diýär? Senden? Sayık değilim ya da Abdudayım mı? Kim olur? Bilemok. Aydımçılar. Dur ilk öteceğiz. Hacımı ya da... Hacımı Emre Recep mi? Hacı. Hacımı ya da kasoy mu? Kasoy. Kasoy mu Atavay mı? Atavay. Oy! Atavay yerler olmuyor. Böyle. Şehirde yaşamak mı, ovada yaşamak mı? Men şäherde ulollum, odat etdim, biraz ýadadım, ovada ýaşamak islerdim. Odat. Şu at nide ýaşaň? Owaya ýerdem ýaşaýar. Şu at bäri biraz Los Angeles'a tereden deňeşdirende owarak bolýar. Bäri owara. Countryside bir. Ha, o biraz owarak. Ýa-da şoladan haýsma owurýan adamyň ikisinde de ýaşap görünýärlik bolýar da paçy. Owa durmuş has rahat, has maşgal üçin gowrak gelýär ha, maşgal üçin ýerleşdir. Eň soňky soram ama üniversitede öwrenmek mi ya da özüň öwrenmek mi bir zada? Özüň öwrenmek. Üniversitede öwrenmäni öwrenýän, ondan soň özüň öwrenýän. Onda näme üçin 19 ýylyňyz sarp etdiňiz? Onu soram verme ya. Ha, goýa soram. Sebebi ilk gelemde men uğrumy 3 kere gitgetdim. Buli bakalavurda kam. Men birinji geldim, matematik okujak boldum ha. Matematikany dowam etdim. Soň biraz maňa kyn gelip başlady. Ondan soň oda geçdim, fizika geçdim. Fizikada Gaty oda etmedi. Gaty menlik derler, ağır geldi. Ondan soň kimya geçdim. Kimya menliğe geldim. Böyle oda devam ettim. Böyle näçe element var tablicede? Onam İslam... Dur sorama, olmadı mı? Näçe element var? 100 köp. 106 element bolmaly. Gaty toşly bilemok sereday. Näçe geli? Näçe geli? 118. 118 mi? Senem bile atdy. Ay bolýar. Onam İslam zadyňyzda ýa-ni şu wagt içinde öwrenen zatlaryňyzy diýäňiz ki üniversitet bolmasa da öz adam öz bolsa, yani islegi bolsa öwrenip bilerdim. İslegi bolsa, biraz guide bolsa, biraz onu näme öwrenmeliň aýtjak biri bolsa. Sebebi yani kitabı çap edýänim satmak üçün çap edýär, dogry. Onu hemme kitap ýazary men pikirlerimi çap eden oğlan, olaryň biznes etmek üçin çap edýär. Onun için bir sürü gerekli, bir sürü informasiýa var. Sen o hemme o kitabyň hemmesini okujak bolup, öwrenjek bolup, olar etjek bolsaň, yaman köp wagtyň gidýär, yaman gereksiz zatlara bolýar. Onun içinden saýlap biljek, sana saýlamany kömekleşek bir guide bolsa, iň gowsy. Ya tutmak yol velet. O yol geçen bir adam. Ya tutmak bilen düşünmek ýalyk bolýarmy? Zubrijetlilik diýler, o ya hemme zady ya tutup başlayan. Ha, o kitabı ya tutmak onu etmeliler. Onu düşünmeli. Am illeşlemede şeýle bir gyzykly soraw var. Hem işiňiz bar berdik, intellek işiňiz bar, hem product man, yani daşynda da öz işiňizde metýäňiz. 19 ýyl okudan soň Amerika ýaly ýerde Intel ýaly kompaniýada näçe pul gazanıp bolýar?
ilk önce illeştirmede o gün sonra dönem ola dedi. Şimdi ilk Amerika'da FANG deyip en köp aylık töleyen kampanyalar var. Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google. Okay? FANG kampanyalar. Olorda en köp aylık alınyan kampanyalar. Olor yönü köplenç kompüter ağırlıklı. Intel olan içine giren ok. Sebebi Intel manufacturing kampanya. Bular sen ağat öndürýän kampanya. Bu sen ağat öndürmede çıktıcı köp bolýar. Kompüter software ýazýanlarda hardware çıktıcı bolan ok. Onun için olar has köp töleýär. Men ilk Intel'a giremde 140 ile başladım. 140 ile. Bunun üstüne bonus saat berilýär. Ondan soň eger işin oladına göre bu devam ediyor ya. Artıyor ya. Yani ilk başta 135-140 ile başlandı. Näme de berýärlermi? Stock'am berýärlermi? Stock'am berýär. Stock'am oladına göre ilk başta girmärken nähil gürleşýäniňe var. Eger berende adyna bolýar diýsen, berende adyna gaýly bolsaň, şoňla dowam edýän. Ýöne Amerikada ulura kampanyalardan iş teklifi alanda olary men sizin aýlyňyzda, stoğuňyzda halamak köp artdyryň, köp öldüň diýip bilýär. Stok aksiýa bolýar. Aksiýa bolýar. Menem şonu ýaly diýdim. Maňa aýlyk berenlerine diýdim, bulyňyz köp pes diýdim. Stoğuňyz pes diýdim. Köp öldüň diýdim. Bularym ýok diýmediler. Edil men diýen pulumy bermediler. Ýöne şoň ortasyna durdular. Men ulu bir san aýtdym. Bular başynda bir san aýtdy. Şoň ortasyna düşünüşdim. Ýyllyk option näçe bolýar bonuslar bilen bile? Ýyllyk option 180. Yani ol mesela siz şu talap edip bilmegiňiz üçin arkadaky zady görkezdiňiz. Bakalavr, magistratura, PhD. Şoň ýa işiňizmi ka? Okuňyzmy ýa işiňiz has? Onu talap hem edip bolýar, hem her bu adam etmeli. Eger şunu ýaly işe girseňiz hökman edin. Bir talap etdi diýip işten çykarma odatlary ýok. O diňe talap edende sen özüňe goýan çynaňy görýärler bular. Gymmatlygyny. Ha özüňe. Talap edende ýöne diňe talap etýän diýen okda näme üçin etýäniňi aýtmaly. Onu menem o aňyrda gysgaça şunu etdim. Men bakam şu diýip ola etdim. Ha bu. Okay. Başga soralarňyz barmy? Ya, o soralar bar. Naprimер, sen birinji näme aýda ýanky kamera seretde bermeli. Amferedin şeyle orada hatta siz bir şeyler açık etdiniz da bu adamlar bu halas etmekde hatta mesela gelecekte ol ağız suwlaryny eger barsa şolacak çyny suwlar bir näçe adamlaryň ölümine sebep bolup bilýär. Inni siz bir näçe adamyň halas etdi diýip biz görýärsiz öz gözümizde we siz näil doýudy şu bir näçe adam halas etmek şeklinde. İntek bu problema diňe biz işlemdik birinciden. Başga da problemalar var. İntek biz on ýaly ölme derejesine gelmedik. Ýöne sağ ol. Olar tek diýär atlan bizi tolguýnlardy. Olar eder, hasam muňa ýapyşar. Ýöne intek bizim pikirimiz bar. O pikiri laboratoriýada işleýänini görkezdik. Inni bizim öňümizde şonu on the field meydançada görkezmeli. O näme üçin? Sebebi meydançadaky problemlarym ütkep bilýär. Iň aňsadyndan şuň işläp duran sensoryň ertir ýagyş ýaganyny işlemän bilýär. Meselem ýagyş geldi, sen hiç garaşmadyk himikatlaryny köçelerden getirdi. Sen sensoryňa degdi. Sen sensoryň gyralaryna bir hili odatlar goýupsyň diýeli. Plastika ulanypsyň. O plastikany köçeden gelen himikatlar eretdi. 10 ýyllyk garansiýa beren sensoryň 2 ýyly öldü diýeli. Garaşylmadyk problem. Siz esasy formulasyny tapyp. O esasy näile problemany näil çözüp biljegini bilýär. Indi bizde problema engineering problem. Yani bu olat science-ny bilýär. Bizim problemamız engineering. Nähili o product yetiştirmeli. Hani Apple näme diýär? Apple näde bilinýär? Bu iPhone'um Apple birinci eden ok. Bu iPod'um Apple birinci etmedi hicem. Olur başka kampanyalar etti. Ýöne Apple olan eden dadyny
has kuvvetli. Has kuvvetli ve şeyden murad. Laptopum Apple laptop kompüterler Apple başlatmadı, Intel başlattı. Yani Apple ne etti? O dizaynını getirdi. MacBook'lar çıkardı. O has halan ya. O bu akıllı telefonlarım Apple başlatmadı. Bunların näme Nokia vardı, BlackBerry'ler vardı. Hatta onun Samsung vardı. Sony kalmadı. O Sony kalmadı. Yöne näme etti Apple? Buna bir yapıştı, yaman goburda çıkardı. Sonra meydan ortada hemmek son koyunu haladı. Indi bilýäňiz şuwat AI-in emeli an. Gaty öfkeli OpenAI dedi, Nvidia kılar, dadan kılar. Pikir edýäňiz meselem, siziň işleýän zawodyňyzda da robotlar zatlar işleýär. Gelecekde şu robotlar adamlaryň işlerini tutup bilermi? Ol tutup başladı ýa. Köp kompüter sektorunda işleýänler uje işini ýitip başladı. Bir de gelir mukadiyen yönü bir de gelmeyi wagtalar. Sebebi bizim etýän işimiz yaman kompleks. Mesela yani dedim mi? Sizlerin Intel'i gezdik, o tarzda düşünürdüm. Bir chip bolýança bir 1500 sanık o da geçýär. Proses geçýär. O her prosesde de her prosesin sonunda da men metrology engineerdim. Her prosesin nähili gowy gidýäni barlamaly. Bu 1500 prosesin hemmesini AI'ye verip AI'ye inanmak olun tek bize tek son gelmemek mümkün. Olun tek bize köp. Yönü AI'ye Intel'e geldi. Şu an bizim menajerlerimiz şunu bize diýär. Eger işiniz üçün kod yazmaly bolsaňyz, Intel'in AI'y bar. Bilýäňizmi? Intel'in öz AI'y bar. Biz ChatGPT'ni ulanıp bilemiz yok Intel'le. Biz bu Xitayda çıktı DeepSeek. DeepSeek ulanıp bilemiz yok. Biz daşardan hiçbir AI'yi Intel'in iş üçün ulanıp bilemiz yok. Näme üçün? Bizim etýän işimiz gizli sekretler var. O AI'nin sekretleri o da bilýär. Daşaryk berip bilýär. Şoň üçin Intel öz AI sistemasyny o da etdi. İşledi, başlattı. Şu AI'yi ulanýar. Öz içindäki AI'ni. Düşündüm ha. Ýene bir soragam, indi adam zat entek bir näçe açylış edilmedi de, we bir näçe temalar we açylış etmek üçin. Siz egerde şul açyşyňyzdan başga haýsy industriýada ýa haýsy temalarda açyş etmek isterdiňiz? Başga has gowy halyan temam onun üstünde de işleýär edil şu adama pulal ölmedik ýöne ganaky biomarkerler. Meselem näme diýjek bolan adam yaramajak bolsa, keseljek bolsa hükman o adyna organizmyna bir himikatlar emele gelýär. O himikatlar ganyň üstünden detekt edip bolýar, bilip bolýar ýa-da tükülüň üstünden bilip bolýar. Bizim edesimiz gelýän, onu işläp başladyk. Ýöne şuadyn o adyny science-ni işleýär. Onu science-ni çözülmedik, intak çözmedik. Bizim etjek bolan adymyz обычный hastahanalarda gan alıp sen keseliňi bilýän bolsalar, biz şu keseli tükülüň üstünden biljek bolýar. Tükülüň? Hawa. Meselem sen o da hastahana baryp gan berme ýerine bir da tükürseň, şondan biler ýa-da keseliň näme? Hem wagt ekonomi bolýar, ýeňilleşýär iş. Hem wagt hem ýeňilleşýär, hem ardan bolýar. Sen pikirlen Afrika bu köp ülkelerde ol has walking hospitallar bolup başlady. Adamlar, doktorlar meselem sumkasyna gerekli zatlary odat etýärler we ýörep odatlary owalary ýörep hastalary gezip bilýärler. Indi şu ýaly tehnologiýa bolsa olam işler odat edýär. Indi şu herkes açyşdan açyşa bökýän zat diýelim. Mesela bu zatlar edesiňiz gelýär. Buldyň motivasiýaňyz, ýa pulun arkasynda da passion şol. Siz isleýän söýgen zadyňyz şoma bir zat etmek üstünde işlemek şondan keyp alýaňyzmy? Asal keyp näme deňler bilýär? Biz himiýada moleküller, himik adatlar ışık bilen nähili gürleşýänini öwrendik biz. Meselem su molekülesi, hemoglobin,
glukoz. Bulan hemmesi belli bir ışık bilen, light bilen olar bile sen gürleşip bilýän. Şon ýaly bir odat var. Biz şonu öğrendik. Onu öğrenen soň o näme diýmek bolýar? Eger men meselem kesel A keseli var. A keseli B himikatyny çykarýan bolsa, men o himikaty seredýän ve o himikat ile gürleşmek üçin men şu belli bir ışığı ulanmaly, belli bir detektor ulanmaly edilýän onu. O uje şoň öňünden bilýän. Onu bilen soň dowamy näme? Şonu test etmeli. Test edip çyndanam şu öz pikirimi şu testde signallar alybilsem, uje sen ullukan bir ädme atdyň bolýar da. Sen uje himikatlar tükülükten detekt edibilme ýoluny gördüğün bolýar. Yani asıl motivasiýa berde himiýa, fizika düýp pikirlerini öğrenmek. Şu fundamentin bolsa üstüne zat gurmak aňsat bolýar. Şu fundament adetýa motivasiýa berýär. Men bir teoriýa ataýyn size. Atany. Himiýa bilen fizikanyň garşy. Adamlar renkleri nädip görýär? Işığın düşmeginin netijesinde şol garşydaky obyekt şu ışığı näde derejede özüne çekkenliginden şu ışığı bize görüp bilýär. Odam renkleri. Ja, men goýtdym. Şol serpikken ışığın näçe derejede özüne kabul etýändigine görä bizim gözümüz şu renkleri alýar. Indi diýeli başda şol bir adam gelýär-de şu renkleri at goýup başlaýar. Orda men bir gyzyla gara aýlan beýlen başlady. Ýöne sizin görýän renkiniz bilen meniň görýän renkim aslında birma. Mesela her bir adamyň gözünde bir bolýar. Mesela şu ikimiz hem şu wagt gara diýip bilýärse. Ýöne bizim ikimiz hem şu gara diýip. Belkim şu men gözümde şu renkdedir, ýöne men şoňa gara diýip öğrenendir. Her bir adamyň gözünde her hile. No, filosofiya girikdi. Näle bolýar? Müň adam, baý müň adamyň gözünde şu renkki meselem aslında şu bolup görýändir, batyr ýöne şoňa bul mele diýendir. Ýöne men şoňa mele diýem, aslında men gözümde ak bolup durandyr. Men pikirimçe, Serhat, biz adamın geliş çıkışı hem Tayland'da değil mi? Ece kakadan bir adam var. O tadı hem öňünden programma edilen. Yani eğer bir adam bir keselli zatlı olmayan bolsa, hemmemiz sagdyny bolsak ve o gelişmemiz, olmamamızda ütköşük bir keselli odat etmeyen bolsak, hemmemiz renki görmeli. Yo mesela men pikirimçe. Yo onu näme dediler? Kabul ediljige ýene de görýäňizmi? Gözüň kabul ediljige. Orda ol meselem kesel bolmany bile daltonik bolmaňyza gerek ýok. Yani her bir adam hemme şurada problemi bolmasa da ýene de şu renk aslında buň gözü başga hil kabul etýänler. Sizinki başga kabul etýär, meki başga kabul etýär. Ýöne biz şuna gara diýip bilýäris. Çünki bir adam şonu gara diýip getirdi. O. Şolar ýaly bir teoriýada bagam prosta içiňize giýýäňiz. Diýip bilmeziňiz ýaly diýjek bolýar. O sebäp bu himiyada, fizikada köp zatlar at goýulýar dogry. Onuň ol at bilen odat edilýär. Asly ol at goýan adam näme taýlan bolsa şonu goýýar, şoň ule gidilýär. Başga adam goýup bilýär. Dogry diýen. Dogry diýen. Am şeýle olur. Siz adam zat üçin bir näçe zat etdiňizde, birinji atışyňda adam zat üçin gatyly peýda berýär we ikinji etjek bolýan adam gyzykly aýdyp berdiňizde. Şu zatlar adamlar agzalarmy da meni şu an düşündiler da kadryny bilýändir diýip pikir edýän adamlar. Ya gelecekde bir yeterince kredit alýarmy şu etdiň zatlaryňyz şu wagt siziň gözüňizde? Yani diýjek bolýanyň biziň eden zatlarymyz adamlar olat edibilýärlermi? Ýok, edi şu wagt çendim. Kadryny bilýärlermi? Kadip pikir edýäňiz. Yani mesela şunça zat etdiňiz ve sonunda da adamlar ay borla boşa. Mesela şu tejenin oturan joşma näme etmelini şu barada. Yani şoňa näme dahilleri var şu zatlaryň radioaktivligini. Eğer bu problemi çözmesek, bu radioaktiv sular, natural sulara karşı bu ýeň aşağını bu sular gezip durýar. Bu radioaktiv elementlerin half-life'lar var bilýäňiz. O half-life'lar 50.000, 100.000, 200.000'lük odat bolup bilýär. O näme demek bolýar? Bir radioaktiv himikat radioaktivligini 100.000, 200.000, 300.000'lük wagtda dowam edebilýär. O demek bu problemi değil mi? Amerikan probleması bolsa wagtyň geçmegi bilen ýoş olar gidip
Kanadaň problemasy bolup bilýär. Ondan o taýdan geçip Meksikaň problemasy bolup bilýär, bilýärmi? Biz edýän adamız yani Gaty odat adamlar halasyn unyargat motivasiýam yok. Açık göl aytmak gerekde. Hani halamaz. Diňe bilemedem yok. Bu bir sürü kompetitorlar ama o ýaşaýan. Belki olar bizden gowy eder. Hawa. Olat. Onda yani şey deyip cemle verelim onda. Son ýeke jogor soram men berämem, bolanyk bermesem. Issenlik adam, issenlik alim. Diri ýa-da aradan çykan alim. Haýsy bilen kollaborasiýa edip bile iş ýasagyňyz gelir. İş edesiňiz gelir. Şu an içinde gelmiş geçmiş. Goýtory hiç pikirlenmedim. Men Einstein'ın biraz kitabını okudum biyografiýasyny okudum. Biraz adam asosyal bir ekeni. Gaty dost edinilen o ekeni. Hatta odat edýän işlerini ýeköýe diýär ekeni. Meselem bilenler biler Einstein'ın en uly garşydaşy Heisenberg. Olum himik fizik. Ol ikisi erwet diýdim söwüşýärler. Biri kuantum fenomenasyny belli bir şekilde düşünürjek öle bir belli. Heisenberg'in garasynda bir sürü adam, bir sürü okuwçysy var, bir sürü komandasy var. Einstein ýeköýdi ýa-da bir iki dosty bolýar. Ona karşı oda edýär, işleri oda edýär. Men Einstein'la işlätim gelerdi. Biraz şonýaly adamlar men çekýär. Şöyle biraz asosyal, biraz işlerine Gaty oda edýän, ýapyşan adamlar bilen işleme halaýar. Yaman gyzykly bölüm boldy. Men agat haladım. Yani bu näme informasiýalar üçin köp sag bolun. Minnetdaram. Näme soňky soru? Durmuşyň manysy nämedir? Durmuşyň manysyny ýaşap görämizek. Bilek ýaşabyl kiçi görürse. Türkmenistan kuýsa ýazmam. Türkmenistan o Oryan ýurdum. Men en atam owadan odady hal odady etýän. Haýsy owada? Bizimki asyl marly. Marruhlardan biz. Inkä näme göresiňiz gelýär Türkmenistan? Doğru maýsam, şu taýdaky men Amerika näçe boldy? 20 kilo boldy, 23 yıl boldy berdi. O durmuşy adamlaryň sadalygy şu bir hil owadan bolýar, gowy bolýar. Şonu kuýsýar eken adam berdi. Tawşana dowduk tepe diýär. Edilödi. Bizimki nira gitsem ýere de ganundan çykan. Edilödi. Köp taýrakysyn, köp sag bolun bilen üçin. Ýene bir ondan bölüminde görüşýänçek köp sag bolun. Sag bolun onda adamlar. Siz bilen ýene bir gezek Navruz. Bu video düşmendir ama. Sen basmandyrsın ama. Basma. Böyle Oynaýar. Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz.